Mehri, dünkü işegen täze köýnegimi görjekmi? Owa getir göreyinne. Dikilip dur kahalapdym. Taşyndan gowur. İşdäklere de ýakam gaty ýarady. Vay. Erik gel. Görübersen häzir gelýär. Çağıran ýaly. Otursun tağıma. Hawa gelin sagama. Oh, yaxşı. Näme nakar baxşama? 10 minutdan taýyn bol ýapaly. Bu näme? Jigin getiripdir. Alo şefiňki. Täze maýnýazmy? Hawa, şoňa iştäçeri däýildi. Oňorupsyňyz da. Ýadadymy bugun. Sen kimbi? Ey nakar edip durkan deýmeden ellemes telefonu. Senki däl abi. Ýok, gelinki. Rahadyň ellemäýbi? Hawa, Ýa nakar kim? bilemok. İşteşlerdir de. İsteşim bilen şeýip surata düşmermi? Menim halymadym şu hereketine. Adamdy gabanmaýamka. Bolýa alahan öýler bilýändir da goşulmaly. Şu löýden giyip çykjak bolsa goşulmaly bolar. Rahat. Bolýa bir çöregimiz bir ýerle. Bar zamanda çykdyn. Gidesi diýýärler ahan. Oğlum. Geç oturan kapıyla yap. Haydi ver ağam dinleyen. Bu ne amay? Gelinim. Ne mi olup durağın? Bize mahallel tanıyan sen gelini. Yanına kim o? İşteşlerdir de. Ne mi oldu? Şoýurdy işteşlerden başga näme ütküştat görýän? Almır gözüň açdy gowjy synet. Ay, gowjy suruz düşüpdirler de. Bedegler wa. Näme bolany aýtsana. Niýeräň bilen pikir edýäň aýsyn? Ya men barla görýärmi? Näme bolup duraýan? Binamyz. Eret geleýin kimler bilen tuğra düşüpdir, sartarıp süýkön. Kim olur? İşteşlerdir de, men näbileýin, düşüpdirler de. Köşeş ağam. Näet köşeşmeli? Sen ýerine men gabana oturýan şu wagt. Gabanmaýan bir erkek bolarmy o? Arnamyz, o sen ojal. Bilýärmi, düşünýärmi? Men şu wagtyn şeýdi barkaýyn oturşyna näme o? Düşünemek, ol oturşyna. Ay ağam o zatlar geňdälenni. Şu zady geňdälip, deňden geçirip gözüm bilýän bolsaň, mene daga sözüm ýok endi. Heleýini ikilikde tutýanam, toýdan soň gün aýrylşýanam, yalan gatnaşyklaram, hemmeden şu jagaş geň hataplanylmaýan zatdan başlaýanam. Düşünýärmi ni? Süýkünçmekden başlaýanlar başy. Ýaňşy suratlaryň görkezende menim halymadym humay. Biz Amerikany ýyň gyýdyk. Ýöne gelen ýerim şo zady oňlanok. Gowy medialar oňlaman. Şoň üçin seňe milden ýetgeşik ýerim ýok. Şulara görä bolyber. Bir zady berk belli rahat. Neçe dögrowap, döwürden ýa-da Almanya ýaşaý. Iň soň ganyň türkmeniň ganynyr. Häzir bir kuş kellesin.
Barda adata zat ýalyr. Ýöne wagt geçer we aşyň ulanır. Dolanardyň ýene-de şol öz öňküje türkmençiligiň gyrgynjak görünür. Şu öňküje eden pikiriň üçünji adat däliýän sözüň üçin özüň girenersiň. Geliniň gawanman saklamaklyk ýa-da işdeşi bilen süýkenen bolup surata düşürmeklik döwre wagtlyk dälni. Bu iň soňkyndan tolamak bolýany. Ar namusly erkek bolsaň şu sözlere düşünmelisin. Nahara bir geçişýärmi? Hemişe de araşyp aç otur. Barça kow barjak diýdimi? Hemişe gyssaýan da o. Men barmamda näme? Karnım goýanokmy? Iýberde özüm. Kaçan biz birlikde naharyp töwýerimizi agzy berje bilejekdir, he? Men sana erwetlik üçin diýem, oga meýlis. Iň bolman 15 minutlyk nahar ýemegine gelip gitip bolýandyra öýe. Yıkaydın ayvara. Bir yola çıktı gemi şetten. On sonra men sana aýtdym, bu oğlunun ýanyna turjak diýdim. Rolla baktım şeýtme, öyle meni biýmeden aýtdyrma düşün. Alo? Alo? Meýlis? Alo? Ne çil kazancım. Bir minutlu kül boldy. Men ol maşina almak üçin neçe azap çekdim. Şunça kadar kazancım kowa boldy. Men näme ýaman iş etdim kan? Bu näme kan? Köşüş. Hudaýa şükür diýi. Näme şükür diýin? İkayam ketilen ýaly boldy. Şoňa şükür diýinmi? Özüň iş kazanyňyzy beýdiýmezdim. Ine öýdüm aýtdym. İki aýaň ketilen ýaly. Ýöne iki aýaňam bütün janyň sag. Biziň aramyzda. Sen şu maşyny, şu jaýy, eýsem şu jan saglygyň bilen gazanmadyňmy? Sen janyň saglygy üçin biziň tünegimiz bar. Saçamyzda duýdumyz bar. Eýsem şoň üçin Allah jany şükür etmelilämi? Maşyny etdi. Janyň sag bolsa, ýene de edinirsiň. Bilýärmi? Durmuşda nähil ilginç ýagdaýlar bolýar. Ýöne şolar ýaly ýagdaýlarda adamyň berýän sadakasy beladyn sowýar. Ey! Näme diýjek bolýam o? Men sana janyň sag galanlygy üçin sadaka ber diýjek bolýan. Ey, sen rakal atmasan o şu wada. Baring of ima bir adar sana. İçine aç bolup gelim şondan. Ediyorum. Beni bağışla. Men seni üstüme katrak edeyim. Bana da doğruluşum. Men yağdayımdan gülüp, üstünlük erkere öğren kıynaldı. Men sen bu önüne dedim. Aslında sen ayttan attın hemmesi doğru. Bu çöreği ama atı süyecek. Nereden aldın bunu? Tüveleme çörekçüden aldım. Aslında sen doğru ayt ya. Ben şunca üstünlük kazandım. Sadaka vermeyi unuttum. Şoň üçin şu cuma günü aş verelim. Ondan sonra o tüveleme çörekçü doğru çöýlen Peter çörek yapýarmy? Elbette. Isle petir, isle etli, ya da yağlı, tandır çörek. Hemmesinden taýynlaýarlar. Anana nomerini ver. Öňüne dakarymyzy verelim. Inha, telefon berildi. Arkaýyn jaňat. Alo. Alo, salamu aleyküm. Tuvalama çörükçü dinleýär. Tüveleme çöreklerime gatı o eken. Ben şu cuma günü size zakar verecek bolýam. Şu cuma günü mü? Awa. Dinleýän agam aýdy berip. Doğrum üçün 50 san petir çörek. Ondan soň yağlı çöreğimizden, soň etli çöreğimizden, hem tamdır çöreğimizden hemmesinden garıştırıp bir 100 san çörek zakar vermekçi. Alıp bilersiňizmi? Elbette agam.
Yerleşen erimiz bağırdı. İsteseniz salgıyını aydın. İşgallerimiz dan bilen kızgınca gülen sizin çoroklarımı etip verirler. Çok bari. Onu salgıyım belli. Aha. Men size garaşýar Cuma gününe. Kapısından vardıydım. Taksistin olsa durdu gel. Ülme sana bana izme gel diyeni. Sine kel. Şimdi kapısını izdik ya. Ah sen kelleğini. Reksonan şarı yadık kalın. Nereden varsam kamben? Senin yazan yanında yaman kan görünüyor ekenin. Kan görünüyor ekenin. Ursa kolan alma. Kahiler. Aslanım tanrım benim. Ha? Aslanlar. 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 Hayır. Aslan ne bollu? Şuraya gitmiş kovurma. Aslan idin. Ne mi? İdin geliyor. Bahtiyar kurtuşları. İçine töytüyen. Yaman suyu çıkın. Sağ olun. Kovurdak bu adamın içinde. Yok mu Almanın? Vahey! Yine. Bahtiyar oğlum. Söyleme. Amin. Sen askırdım. Benim bunu aydı verdim. Uy olsunuz. Hava, söyleme temrensin ya. Ben sana iyi diyal. Kez at getirdim. Sun kolarımı kustasam şıpırt kalk gitti. Yürü. Olsun kolana karar edilmedi. Onu bunu güzel geçirdim karar ettim. Biliyor musun ne için? Bunun içinde iyi diyal zat yok. Yazın tabii. Yaşlında koçum diyeceğim. Diyesin. Beni diyesin ne diyeceğim koçum. Söyleme. Yürü. Görmüyorsunuz o tiraklıyım lan. Vol ya. Biliyor musun? Söyleme özüm tutuksun ha. Nereye uğraştın diye. Bak denmesin. Hemen orkada karın biliyor musun? Şundan ayday. İksanlı olsa ortadan. Bayağı. Yanım soracak kol sorap bilmedim. Neyem oluyor sana? İçinde neyem var ha? Ayt. Eten gelen başka ayt. Ben çocuk giderim. Süt düveni ederim. Neyem var adam var? Ayt. Bak ayt ben. Söygü meselesinde mi? Bak men yerinde değil de şu meselen men çözer. Hazır. Barış. Hay keyim. Bir mümkün ha? Hani kızım hani yürü içeri gir. Yıkanıp görürüm bak. Yür senden aynen hani. Yeni vurla başlayın. Ağzını açıp durma. Gir. Ay yeni vurlamaz. Hani guruluştuk. Şimdi var ha. Söz verensin. Hava deneyme. Bahtiyar canlın. Sevdiği bir yerinde bunu yapayım. Bak. Duyuk aydı şinim. Yerim çıkarın öyle. Çöderim. Enin atanım razı ederim. Arkayın var. Vay hadi. Yaşayın be sakın. Ha? Bahtiyar can. Ene halal döner ol. Büyülene gök vardır, büyülene ovan vardır, oturunu muhtat talkıt ya. Stoverine nomradin dönere. Hemme zara düşündünüz ha. Oğucu Okan. Akıllıca oğlum. Ben gittim. Enecan. Dura sen yanma hayrın verdin ha. Enin üçün yoktu bilmedi mi? Benim için dedim ya, döner için dedim bu, muhat bilen ona. Zalka dost. Жалко,